11-nji bab. Üç birlik nämäni aňladýar? Indi meniň dostum, Metihiler bir Hudaýa inanýandyklaryny aýdanymda, seniň soramak isleýän soragyňa geldik. Men seniň Metihileriň üç Hudaýa inanýandyklaryny eşidendiňi bilýärin. Hudaýa, Isa we onuň ejesi Meryeme bu üçsi bilelikde üç birlik diýip atlandyrylýar. Meniň öň düşündirişim ýaly, eger Metihiler yaradyja, derek ýa-da şoňa degişli Hudaýyň yaradan islendik zadyna sejde etseler, olar uly günäh edýärler. Boýgy Meryem ören mukaddes adam, emma ol hiç haçan ýekete Hudaýa degişli bolan sejde edilme eýe bolmaly adam däldir. Metihileriň Isa Mesihe sejde edýändikleri hakykatdyr, emma biz muny onuň mukaddes peýgamberi degi üçin etmeýär. Eýsem oňa bakyýetden bäri Hudaýyň sözdegi üçin we Hudaýyň ogludygy üçin, şeýle hem Hudaý bilen hakyky birdigi üçin sejde edýär. Ol ýeketäk hakyky Hudaý bilen deň Hudaý bolmagy üçin biziň beýgelden adammy däldir. Muňa derek, ol bakyýetden Hudaý bilen birdir we ol günäli adamlary halas etmek üçin adama öwrüldi we olary ýygyna Hudaýa getirdi. Şeýlelikde ol sejde edilmäge munasip, çünki ol hakykatdan Hudaýdyr. Şeýle hem biz muny ýaňyja düşündirdik. Ýagny mukaddes ruh Hudaýyň yaradylyşynyň biri däl. Eýsem ol Hudaý bilen bir we Hudaýdyr. Mukaddes ruh adamda we adam üçin diňe Hudaýyň ýerine ýetirmek başarýan zadyny edip bilýär. Şonuň üçin hem edil. Ogul sejde edilmäge munasip bolşy ýaly, ol hem sejde edilmäge munasipdir. Onda biz näme aýdyp bileriz? Eýsem üç Hudaý, Ata, Ogul, mukaddes ruh barmy? Hiç haçan. Biz gaýtalaýarys. Hudaý hemişe birdi we hemişe bir bolar. Ýöne bakyýetden bäri bu keramatly üç birlik bardy. Ata, Ogul, mukaddes ruh. Hiç haçan insan gözi görmedik. Ata, Hudaýlygyň gözbaşy ýa-da çeşmesi bolup durýar. İnsan taryhynda bir sapar Ogul görünmeýän atany ajaýyp äşkär etdi. Adamlarda keramatly maksady amala aşyrmak üçin mukaddes ruh Ata we Ogul tarapyndan berildi. Şeýlelikde dostum, muňa önamly bolup bilersiň. Mesihiler bir Hudaýa, ýagny Ata, Ogula we mukaddes ruha sejde edýärler. Haçanda Isa öz resullaryna ähli ýerlere gidip, adamlary, onuň şägirdleri bolmagy, yrmagy we Mesihileri suwda çokundurmagy buyruk berende, ol bütewilikdäki bu üç birlige salgylandy. Olary Ata, Ogul we mukaddes ruhyň adyndan suwa çümdürüň. Matta 28-nji bab 19-njy aýat. Men size suwda çokundurmaň näme degini soňrak düşündirerin.